Erhan dinleyiciler yine de sev vardı. Şovadan eteri sizin dikkatinize yetiriyaz. Dinleyeniniz için köp sağ olsun ama ihtiyaz canınız sağ olsun. Men onu söymendim. Söymek hakkında pikirim etmendim söyüptü özü. Onu sağ men söydüm. Soğun ema oldu ağırdı aydı. Yönü öňde soňda aýtmaly bolsa, aýdylmak gerek galmasyn kaza. Söýlenim näme söýmänim üçin, ol maňa beripdi şeýle bir ceza. Şol cezaň asyna çekilen jepaň, neçe tonnudyny şu ýürek aýdar. Megerem dünýede iň bedbagt kimken? Söýlen mahaly, söýlen mahaly, söýmedik